NATO Parlament Geňeşiniň Ukraina boýunça delegasiýasynyň başlygy Yegor Çernewiň habar bermegine görä, Ukraina tarapyndan teklip edilen rezolyusiýa NATO Geňeşinde anonim görnüşinde geçirilen ses berilişiň netijesinde kabul edildi. Şeýlelik bilen Russiýany terrorist rejim hökmüne kabul edýän halkara guramalaryň arasynda NATO hem öz ýerini aldy. NATO'nun 30 agzasy delegasiýamyzyň beren teklibini bir agzdan kabul etdi diýip aýdan Çernew, Russiýa ýürüýte halkara tribunala çykarylmaly. Tribunalla eden jenayatlaryna jogap bermeli. Jenayatçylykly uruşy çykaran liderlerinden başlap, uruşyň dowamynda edilen jenayatlaryna da jogap bermeli. NATO'da beýle bir kararyň alınmagy bilen bilelikde Ukraina uruş boýunça dowamly ýaraň NATO ýurtlaryndan gelmegi, Ukrainanyň NATO agzalygyna girmeginiň tizleşmegi, Ukraina ýetirilen zıyan üçin Russiýadan öwedini dolmak bawatda mexanizmyň döredilmegi Ukrainanyň bähbidine garantiýalaşýar. Ukrainanyň täzeden dikeldilmegi üçin, gerekli halkara derejesindäki syýasy goldaw almak üçin we Russiýanyň beren maddi ziyanlarynyň öwedini dolmak üçin tribunalyň gurulmagy şert. Tribunaly gurulmagy üçin ilkinji nowatda Russiýa terrorist rejim yglan edilmeli. Bagtymyzda şu wagt dünýä Russiýany terrorist rejim hökmünde görmäge başlady.